Kahraman arkadagymyz Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolan saparyny tamamlap, dostlukly ýurdun halkara howa menziline geldi we birden ugrady. Bir näçe saatdan soňra Kahraman arkadagymyz Germaniýa Federativ Respublikasyna geldi we bir ýerde degişi ýolbaşlaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahaty hormatly prezidentimiziň şu ýylyň 10-njy fevralyna geçiren Ministrler Kabinetiniň Geňişleýän Mejlisinde 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bitirip Türkmenistan bide guwatly at muradyň mekany ýeldilip yglan edilmek münasibetli şeýlegem bekiçli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hassa belinde götürmek maksady bilen gol çeken karary esasyna geçirildi. İş maslahatyna garaşsyz baky bitirip Türkmenistan bide guwatly at muradyň mekany ýeldilip atlandyrylan 2026-njy ýylda ýurdumyzda we daşa ýurtlarda geçiriljek çäreleriň ýokary guramaşyk derejesine üpçün etmek meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Garaşsyz baky bitirip Türkmenistan bide guwatly at muradyň mekany ýyly çygary 2026-njy ýyl üçin möhüm maksatlary özüne jemleýär. Çünki ýelden ýuruk ahalteke bedewleri watanymyzyň dörejilik kuwatynyň öýtüşiň täze bilentliklerini tarap anamly adamlarynyň halkymyzyň tutan ýerli zähmetiniň nişanydyr. Günnägörüm üçin amasynda ýylkyly güýç kuwaty we öňde goýulan maksatlary ýetmek üçin tutan ýerli erkaňladýar. Kahraman arkadagymyz toy bayramlaryň bedegine öwrülen bedewleriň halkymyzyň durmuşyna möhüm orny eýleýändigini aýdyp, merdana pederlerimiziň ussat seýsleriň tagallasy bilen dünýäde deňi taý bolmadyk ahalteke bedewleriň öýtürilip ýetişdirilýänini bellädi. Bellenşýäli ahalteke bedewleri türkmen halkynyň dörejilik lehininiň we tebigat bilen sazlaşanyň ýokary nusgasydyr. Halkymyzyň milli boýsunçydyr. Şoňa görä-de halkymyz at murat, at agynan ýerde toý bolar. Atı varın, ganaty var demek bilen öz bekiçli bedewine uly hormat goýýar. İş maslahatyna Türkmenistanyň Germaniýadaky adatdan daşary we dogrulyk teýärliýetçisi Rejepow türkmen german gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy barada hatabat berdi. Bellenşýäli Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyna gatnaşyklar dürli urlar boýunça iýdigdirli sürýär. Germaniýa Türkmenistanyň Ýewropa dewletine ýetasi sowda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Ýewropa ýurtlary bilen ýödary gatnaşyklaryň öýtürilmegi Türkmenistanyň daşar syýasatynyň ileri türýän ogurlarynyň biridir. Şeýlegem ilçi begiçli bedewlerimizi wagt etmek hemde ahalteke atlarymyzyň geçiriljek halkara ýarşylaryna gatnaşmagyny üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Şoňdan baglanykda Kahraman arkadagymyz 2026-njy ýylyň 11-nji 23-nji awgustynda Germaniýanyň Aachen şäherine geçiriljek World Championship 2026 çempionatyna Niderlandlar padşahlygyna sentýabr aýyna geçiriljek ahalteke atlarynyň arasynda gödüllük bäsleşigine Fransiýada, Büyük Britaniýada geçiriljek at bilen baglanyşykly çärelere gatnaşmagy galanmagyň hemde olara ýokary derejede taýýarlyk görmegiň möhümdigini belledi. Hemde bu urda degişi ýolbaşlara özüniň öwüt nesihatlaryny berdi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň dürli künjeklerine gurulyp ulanmaga berilen atçylyk toplamlary, aýlawlary, ahalteke bedewleriniň arasy ganylygyny gorap taklamak, olaryň baş sanyny artdyrmak, bedewleri çapşyklara taýýarlamak ornuna alınıp bolýan işler ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýär diýip Kahraman arkadagymyz belledi. İş maslahatyna Kahraman arkadagymyz öňde boljak çäreleriň ýokary guramaşykda geçirmeginiň uly ähmiýetiniň bardygyny aýtdy. Munun öýdi mukaddes garaşdyrlygymyzyň 35 ýyllyk bayramyny belleýän Türkmenistanyň dünýäniň fiýaty geňişligine äwreýiniň mundan meýlekde belinde galmagyny, ahalteke bedewleriniň ýer ýüzündäki şan şöhratynyň hassa artmagyny üpçün eder. Şu maksat bilen ähli meýilleşdirilen çäreleriň anyk maksatnamalarynyň taýýarlanmalygyny, her bir çärenin döwrewap derejede geçirilmeligini aýdyp, Kahraman arkadagymyz bu babatda degişli düzümleriň bilelikdäki tagallalarynyň ýoly goýulmalydygyna ünsçekdi we bu urda özüniň bir näçe öwüt nesihatlaryny berdi. Kahraman arkadagymyz iş maslahatyny jemläp, goňa gatnaşanlara alyp barýan işlerine üstünlikler arzuw etdi we birden watanymyzy gurady. Bir näçe saatdan soňra Kahraman arkadagymyz paýtagtymyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde Kahraman arkadagymyz mehirli garşanly. Kahraman arkadagymyzyň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolan sapary netijeli we işin geçen duşuklary, gepleşikleri baý boldy. Munun öýdi Türkmenistanyň dünýäniň dürli ýurtlary bilen birik-bire hormat goýmak we anaşmak esasyna ýoly goýulan gatnaşyklar üçin açykdygynyň hemde duşuklaryň jemleri boýunça gazanýan alaryşyklaryň ýerine getirilmeginiň sazyşly öýtüşiniň möhüm şertidir. Kahraman arkadagymyzyň bu saparynyň jemleri Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky häzirki zaman gatnaşyklarynyň taryhyna täze möhüm sahypany ýazar.